Türkmen halky müň ýyllyklaryň dowamyna medeni gymmatlyklaryny ýeketäk özüne mahsus bolan türkmen halatyna nepis şekilleri singdirip gelýär. Gadym milletimiziň ruhy bilen ýyna aňlatýan hallar öýüň törüni edip, milli nagyşlarymyz bolsa horjunlarda, kejebelerde, egneşiklerde we gündelik durmuşda giňden ulanýar. Günlerde bir gün alys ýollardan aryp gelen kerwen türkmen sehrasyna boşun ýagdyrýar. Täzer kerweny myhman öýürlük we dostluk bilen garşy alynýar. Şeperliginden we hilinen täsirlenen täzer türkmen halatyna maýyl bolýar we onu satyn alýar. Büyük bir ýol bilen barýan bu täzirler türkmen halatyny biziň eramyzdan öň 114-nji ýylda tutuş ýer ýüzüne ýaýratmaga başlaýar. Türkmen halatyny gören jahan keşdeler we alymlar şeýle täsir sunup edenini döreden milleti hasa ýakyndan tanamak üçin türkmen diýaryna syýahata gelmäne başlaýarlar. Ençe asyrlardan soň türkmen milleti özüniň berkarar döwletini gurýar. Bagtyarlyk zamanatyny gurulýan binalarda medeni miras bolup saklanyp galan şekilleniş sunutynyň stilistiskasyny ulanmaga uly üns berilýär. Hormatly prezidentimizden sagat bedenine sagdyn ruh ýörelgesi bilen ýaşlaryň arasynda sporda bolan howes hem ýokurlanýar. İçerki we daşarky syýasatyny alyp barýan parahatçylykly we dostluklar aşkar netijesinde paýtagtymyň Aşgabat 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we howes sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmäge münasip görüldi. Aşgabat 2017 atlanlarynca bu halkara sport ýarşy türkmen halkynyň baý medeniýetini we ýeten tipliklerini inni ýokary derejede dünýä tanadar. Hormatly prezidentimizden ýergen aladalar netijesinde oýunlaryň halkara derejede gurnalmagy üçin ýokary taýýarlyklar görülýär. Bu şanly wakanyň ýatda galyjy we halkara derejede tanalmagy üçin hormatly prezidentimizden sagdynlyk ýörelgesinden mirasyna sarpa goýan bagtyarlyk zamanamyzyň ruhy bilen ýygynden we türkmen halkynyň dostlugynyň ilham alyp Aşgabat 2017-niň resmi keşfi dörediler. Onu dünýäniň üntüni öňe çeken hal nagyşlarymyz şeýle hem beýik köpek ýolunyň täzirçilik tory, ýurdumyzyň ötüşi we döwlet baýlyklaryna ýerleşdiriler. Täze stilistika bilen tapawutlanjak bu keşfiň renkleri oýunlarda bayramçylyk atmosferasyny döredip, tehnik tarapdan ulanmaga juda ýeňil bolar. Umumlukda Aşgabat 2017-niň resmi keşfiniň mowdugy gadymy köpek ýolundan başlap bagtyarlyk zamanamyzda we hatda bagdyjyga tarap udak gitýän ýoluň beýany bolar.